Ünsürüm, gadyrly ýaşlar. Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdeplerine okuwa girmek bilen ýagty geljege gadam basyň. Biz siziň üstünlük kazanmak üçin zerur bolan başarnyklary eli aljakdyňyza ynanýarys. Injenerçilikden başlap saglygy goraýşa, IT-den başlap guruluşyga çenli dürli hünärler häzirki zamanyň iş talaplaryna doly laýyk gelýär. Öňde barjy enjamlar, şeýle-de tejribeli molumlar bilen siz özüňizi tapawutlandyrjak amaly başarnyklary ele alarsyňyz. Orta hünär okuw mekdeplerini okuyan taliplerimiz dürli uğurlar boyunça nazariýetde alan bilimlerini amaly sapaklarda özleşdirip, yüze çykjak kynçylyklara doly taýýar bolýarlar. Okuw tölegleri barada alada edýän bolsaňyz, siz üçin amatly şertlerimiz bar. Taliplara Türkmen banklary tarapyndan maliýe kömegi hökmünde yeňillikli karlar berilýär. Şunlukda size laýyk bolan töleg şertleri bilen karz almak mümkinçiligiňiz hem bar. Yeri gelende belläp geçsek, maliýe kömegine mätäç bolanlar üçin Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşygynyň ýardamy bilen goşmaça maliýe kömegi hem bar. Bu bolsa siziň arzularyňyza ýetmek üçin döreýän maliýe päsgelçiliklerini aradan aýyrmaga ýardam eder. Size hoş habarymyz bar. Okuwa kabul ediş mögzüm başlady. Türkmenistanyň geljekki ýaş hünärmenleriniň hataryna goşulmak mümkinçiligini ellen giderme. Bu arada has giňişliň maglumaty Aşgabat-in web saytyndan alyp bilersiňiz. Ýagty geljege ilkinji ädim idil şu ýerden başlanýar. Häzirden ýüz tutuň we täze geljege ilkinji gadamňyzy basyň.